Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün hemme musulman döwletlerinde Gurban Bayramy belenip geçilýär. Aýt mübarek. Menem öz gözümde sizi tüy sürekden gutlayan ve size bahtly ve awadan durmuş arzu edýär. Goý sizin ýüregiňiz hemişe ýakdyrly ve söýgü duýgularyna münasip bolsun. Adamlar bolan hormatyňyz olara ýaxşylyk getirsin. Goý sizin durmuş ýoluňyzy ummasız güneş ýakdyrandyrsın. Çyn ýürekden edýän dilegleriniz eşidirsin. Rehimdarlygyňyz we ihlasynız üçin Allah Taala tutuş maşgalaňyza bersin. Sila bersin, hormat bersin ve size bayraklar versin. Maşgalaňyza her wagt saglyk, adalatlyk we awadançylyk hüküm sürsin. Gurban bayramymyz gutly bolsun, eziz ýyleşler. Şu gün Türkmenistanyň içinde ve Türkmenistanyň daşynda Gurban Bayramy bellenilýär. Ine Türkmenistanyň içinden köp adamlar Gurban bayramlary bilen birek bir ýerine gutlap sadakalar berýärler. Türkmenistanyň daşynda ine Stambulla men biziň adamlarymyz, biziň watandaşlarymyz, biziň aktivistlerimiz, biziň ýönöke graždanlarymyz üýüşip uly ýanky zallarda meýärke çeler sadaka berýärler. Hemme sadakalar kabul bolsun. Allahjan Hudaýjan dileglerinizi eşitin. Aýt mübarek, Gurban Bayramy gutly bolsun, eziz dinleşler. Sag bolun.